Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Paýtagtymyzda Halkara Sowda we Hyzmatlar adly sergi we ýarmarkasy geçirildi. Türkmen bagşlary halkara festivalda birinji orny eýledi. Aşgabatda Kırgız Respublikasynyň syýahatçylyk mümkinçilikleri tanışdyryldy. Dünýäniň iň uly agaç binasy guruldy. Paýtagtymyzda Halkara Sowda we Hyzmatlar adly sergi ýarmarkasy hemde Türkmenistanyň halkara ülüňlerine laýyk gelýän hil üçünçüligi adly halkara maslahaty geçirildi. 3 günläp dowam edýän forum önümleriň we hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmakda, halkara hyzmatdaşlygyny özara behwitli sowda gatnaşyklary ösdürmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Hemmeler dowlat başlytanymyzyň halkara sowda we hyzmatlar adly sergi ýarmarkasyna hemde Türkmenistanyň halkara ülüňlerine laýyk gelýän hil üçünçüligi adly halkara maslahatyna gatnaşjylary iýberen gutlagyny üns bilen diňlediler. Hormatly prezidentimiz bu giň möçürlüği çäreleriň halkara sowdany ösdürmekde, hyzmatlar ulgamyny kämilleşdirmekde, alman we tehnologiýanyň gazananlaryny önümçiligi ornaşdyrmak esasyna ýokary hilli ekologiýa taýdan arasy halkara ülüňlerine laýyk gelýän harytlary dünýä bazarlaryna ilerletmekde uly ähmiýete ýa boljakdygyna ynam bildirdi. Sergide ýurdumyzyň we daşary dowlatlariň 140-dan gowrak kompaniýalary hemde halkara düzümleri öz işleri we hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri bilen bu ýere gelýänleri tanışdyrdylar. 2025-nji ýylyň 26-28 aprel aralygynda Özbegistanyň Gadymy Xiwa şäherinde bagşçylyk sunugaty boýunça 4-nji halkara festival geçirildi. Oňa dünýäniň 40 dowlatynyň 200 goly bagşçylary gatnaşdy. 2019-njy ýyldan beri geçirilip gelýän bu halkara festiwalyň maksady bagşçylyk sunugatyny tutuş dünýäde giňden wagt etmekden ibaretdir. Şeýle hem ösüp gelýän ýaş nesliň sunugatyň bu uruna bolan gyzyklanmasyny artdyrmakda gönükdirlendir. Mundan başga da bu festival şol wagtda dünýä dowlatlarynyň arasynda medeni gatnaşyklary ösdürmäge de uly goşunt goşýar. Özbegistanyň durly sewitlerine gurulýan bu festiwaly üstümizdäki ýyllarda Türkmenistanyň bagşçylary topary gatnaşdy. Olar türkmen bagşçylyk sunugatyna ýokary derejede wekilçilik edip, halkara festivalda birinji orny eýlemek başardy. Halkara festiwalyň baş baýragyna Azerbaýjanyň aşyklar topary münasip boldy. Birinji orny Türkmenistanyň topary bilen Özbegistanyň bagşçysy Muyassar Jumatowa eýlen bolsa, ikinji orny Özbegistanyň Usmanjan Abdullayew we Gazagystanyň Kensulu Türkpen, üçüncü orny Özbegistanyň Ziyadulla Ahmedow. Şeýle-de Rossiýadan we Mongoliýadan bagşçylar eýledi. Festivalda baýrakly orny eýlen toporlary we bagşçylary pul baýraklary we degişli şahatnamalar gowşuruldy. Yaponiýanyň Osaka şäherinde geçirilýän Expo 2025 bütün dünýä sergisiniň gatnaşçylary we syýahatçylary üçin öz goşly desga guruldy. Agaçdan ýasalan dünýäniň iň uly binasy ilkinji mehmanlaryny kabul et başlady. Uly halka adyna eýe bolan bu desga bütün dünýä sergisi üçin guruldy. Onuň esasy aýratynygy diňe agaç önümlerinden gurulmagydyr. 12 metr beýikligi bolan desganyň uzunlygy 30 metr, diametri 675 metr deňdir. Ol gadymy Ýapon däplerini laýyklykda gurulup, hiç ýyly dowrwap tehnologiýa ulanylmady. Uly halka desgasy Sofichimoto Architects kompaniýasynyň binägär tarapyndan işlenip düzürildi. Onu Ýapon guruluşyk däpleriniň üstünlikleri açylyp görkezilýär. Agaç önümlerine bina galdyrmak däpleri häzirki wagtda tutuş dünýäde giňden ýaýrap başlady we günüň dogýan ýurdy bu urdaky okuyup başarnyklaryny we baý tejribesini täze olan desgasy bilen görkezdi. Halkalaýyn desga serginiň çäklerini gurulup, ol şol wagtda syňlaýyş meydançasy hemde gezilin jetmek üçin öz goşy desga hökümine hyzmat eder. Aşgabat şäherinde Kırgız Respublikasynyň syýahatçylyk mümkinçilikleri tanışdyryldy. Ol Kırgız Respublikasynyň Türkmenistanyň ilçihanasy tarapyndan guruldy. Çäre Kırgyzstanyň öňde duran syýahatçylyk mövsüminiň açylmagy münasibetli gurulup, türkmen syýahatçylaryny Kırgyzstanyň syýahatçylyk mekanlary bilen tanışdyrmagy gönükdirlendir. Bu tanışdyrylışda barasyna syýahatçylyk udagyna iş alyp barýan 66 syýahatçylyk kompaniýasy gatnaşyp, olara Kırgyzstanyň syýahatçylyk mümkinçilikleri we ýylyň ähli passyna syýahat etmek üçin barýan ugurlar şol wagtda işçiň diňe almak, sport we lukmançylyk syýahatçylygy barada maglumat berildi. Dawra gatnaşçylary Kırgyzstana geçiriljek ýyry syýahatçylyk çäreleri 2025-nji ýylyň 3-nji maýynda geçiriljek syýahatçylyk 2030 Merkezi Aziýa ýeketek syýahatçylyk giňişligi forumy we 3-nji 4-nji iýunda gurulajak Salam Oş 2025 halkara syýahatçylyk sergi ýarmarkasy barada habar berildi. Mundan başga da täze girdilen wiza düzgünleri barada aýdylyp, onu sapar viza adlı täze görnüşli viza we elektron viza barada maglumatlar berildi.
Ine mehribanmış doktor. Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizin şuňky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimizin ilk sanyna görüşýänçek hoşta bolun.